Oşkuy, Öwedilli Tagano, ýadadım. Köp bilmişdir hep pikirin bilýän, garşymda hoş sözlü, ýeňsemden gülýän. Basan ädiminne pikire salýan, hile bilen yalanlardan ýadadım. Köňül galkynanna giň göwe galyp, rahat ýaşaýarkam öz paýym alyp, şaňladyp gulawmy gıybata salyp, kimim gözläp gülenlerden ýadadım. Mylaýymdan wagtyn hoşal geçirip, essem pessemlerimi serden uçurup, her sözünni anamyndan gaçyryp, yigit köňlüm dilenlerden ýadadım. Toýlaryň şowguny geçýär kägidi, hany sözlü diýip berilse gezek, dinlese bakylar durmazlar uzak, oý pikire salanlardan ýadadım. Ýadadım, ey dünýä adalat nerede? Kimse şady horram, kim batar derde? Sökülüp kim-kimden kanahat perde? Çyn ýanynda yalanlardan ýadadım. Mehriban adamlar, bir-biriň göwnüne degmäli. Adamzady ýaşamakdan ýadatmaly. Yalan ýylgyrşyma saklap gaýgymy. Bagtlyýaly görünmekden ýadadım. Ses edip gülýäkem asyl kalgymda, sessiz ağlamakdan ýadadım. Ýadadım, hemme zat gelýär üstüme. Çykan ýaly bar meniň kassyma. Doýmadyňmy, durmuş gynap aýtsana. Güýçli ýaly görünmekden ýadadım. Söýleýändirini öýtdim, söýüşüm ýaly. Beýle däl ekeni görüşüm ýaly. Maňa agyr gelýär bularyň bary. Inni mene ýaşamakdan ýadadım. Okan, Alp Barjy, Toýçy Hekimow.